Ýedilenji jelese Ahkamy Ramazandan Nahmeduhu we nusalli ala Rasulihil Kerim. Muallif rahmetullahi aleyh kitabda bab açypdyr Waktun niýeti fi syýam diýip. Arada tutjak bolsaň haçandan niýet etmeli. Otam şuny iki bölek etipdirler. Bir topar aradalar bar, Ta gün agmazdan öňçä niýet etseň bolýar. Bir topar aradalar bar, sen hetmin gijede niýet etmeli, ýogsam niýetiň dogry bolmaýar. Iki forma arada bar. Bir arada bar, sen şony ýadyňdan çykypdyr. Erte daňa çykypdyrsyň, sagat 9 onça iýen zadyň ýok. O gün agma diýip bir zat bar türkmen. Süýr günortan. Aman sen şu wagt gyşyn tomsyn bir zat fark etýär. Wagty zawal diýendirler. Ýaňky owgatda günüň agýan wagty. Gyşyn tomsyn bir zat fark etýär. O wagtydyr on daýyga. Şu wagty zawaldan öňünçe bir wagt iýmäpdirsiň ýadyňa düşse niýet etjek bolsaň niýet edamaly. Näme nämede? Üç ýerde bolýar. Gün agmazdan öňçe niýet etseň bolýar. Biraz aradaňkyny. Hamana sen ertir öten agşam hamana sefer şu gije ertir sefere gitme bolup dursuň. O men ertir teran sefere gitjek. We men arada tutmaklyk ýok, arada tutjak sen sefere gitjek diýip dursuň da. On saat 8 bolýar, 9 bolýar, 10 bolýar. Birden sen benama behem gurýar, zat iýen zadyň da ýok. Gün agmazdan öňünçä seň niýetiň jezm bolupdyr ki, men şu sefere gitjekge. Zatda iýen zadyň ýok, niýet sada edam bolşuň akym. Düşündirip bildim Arada, farz arada, araz aýynda. Arada tutjak diýip barahym daň atmap, daň atypdyr, gün dogupdyr, arada tutjak niýetiň ýok. Näme derekli bir odur derekli. Ha, meridimişdiň, sefere gitjek diýipdirsiň. Haýsy bir zat tutmak niýetiň ýokmuşdyk. Olam şo suratynda Toram gün agmadan öňünçä sen niýete gelseň, şony näde amaly arada tutamaly. Bu bir gürrüň. Bir gürrüň bar nefil arada. Sen erteden turup durduň, sopany ýen zadyň ýok, işläp kesip ýardyň, aý şuna azgam da ýok şu men özüm. Öten gijäni söz zat diýdik, şu men nefil arada tutjak. Gün agmadan öňünçä bir wagt niýet etseň, ýene nefil arada tutsaň bolýar. Iki murat boldy. Üçünji murat şuň gürrüňi ki, Sen awwal diýipdirsiň, duşenbe gün men araza tutjak diýipdirsiň. Duşenbeden, duşenbe-de giripdirin, ýadyňa düşenak. Sagat 8, 9, 10 bolupdyr. Birden diýipdirler, saňa şu gün duşenbe ha, araza tutjak diýdiň. Gün agmazdan öňçe, eger ýadyňa düşse, şu suratynda öňçe niýet şu wagtda niýet etseň bolýar. Biz onda wada sözüň gysgasy şu boldy. Ki üç däne arazany gün agmazdan öňçe, gündiziň öz içinde-de Eger zat iýmedik bolsaň niýet etseň bolýar. Näme näme boldy? Araz aýyň arazasy. Nezr muayyen belli bir gün niýet etjekdir. Duşenbe diýipdirin, penşenbe gün diýipdirin. Şo gün gün agmadan sen niýet etseň bolýar. Süýr gün tane öňçe o bir näme nefil araza boldy. Bu bir üç gün boldy. Emma ne kadar muratlar var ki sen hetmin gerekli geceden niyet etmeli. O näme? Aradan içinde Hamana zenanalara piş gelýär-de, zenanalar aýbaş görüpdir. Ýedi gün, bäş gün, alty gün gaza almaly bolupdyr. Ýa özüň meriläpdirsiň, kaňkyrapdyrsyň, agzyňy açypdyrsyň. Şo bir gün seň boýnuň kaza düşüpdir. Şo suratynda sen eger kaza almaly bolsaň, şe zenanalar zenanalykmyňda, ýa erkek adam haýsy bir ozur bilen farz aradan garasyny ýaňky gazasyny etjek bolsaň, gijeden niýet etmeli. O niýet näme etmeli? Şu ýürekden gije turýaň helälige. Ýa sen telälige oturjak ýa ertir men arada tutjak diýip niýet etýäň-de, şony gijeden niýet etmeklik gerek. Eger kazaýy aradan kazasyny aljak bolsaň, bu bir gürrüň. Ikilenji gürrüň bolýar, sen nefil arada tutdursyň. Nefil arada tutdursyň, o zaman bir dene miman gelipdir. Mimanyň hormatyny nefil arada agzyňa açsaň bolýar. O sen sen nefil aradan kaza açsaň sen boýnuňa açýar, sen başlapdyrsyň-da. Erteki gün şo bir günüň kazasyny aljak bolsaň, näme etmeli? Ýene gijeden niýet etmeli. Ýöne ýadyňa düşsün-de, ýöne nefil niýet etseň-de näme boldy? Günortadan öň sen niýet etseň bolýar boldy. Emma nefliňi pozsaň, mimanyň hatyr derekli, meriçilik derekli, erteki gün şo bir gün sen kaza boýnuňa açýar-da. Şo derekde eger kazaat niýet etme bolsaň, haçan niýet etmeli? Gijeden niýet etmeli. O üçünjide näme? Syýamul keffara. Keffara bolýar. Bir kasam içipdir. Düýnüň kän gürrüň geçdi da şeýde. Men öwrülemäýin. Kasam içipdir, indi keffara boýuna içipdir. Kasamyň bir keffarasy näme boldy? 3 gün ýedi razy tutmaklyk. Sen kasam içipdiriň, ejeň öýüne barjak ýa diýipdirsiň. Ahun diýipdir, sen şu kasamyň özi dogry däl diýipdir. Sen gasamyňy döwmeli bolýaň muhtada. Onuň üçin ki gasam içipdirsiň, indi ýa bäşden, ondan baş bitir garyba bermeli. gyýmatyny, ýogsam-da nätmeli, üç gün yzyn arada tutmaly. Şu üç gün yzyn yzyn arada tutmaklykda kesen keffare kasamyň, şuny haçandan niýet etmeli? Gijeden niýet etmeli. Gündiz etmän bolmaýar. O bir fil nedir mutlakdyr. Mutlak bir adam arada tutjak diýmesi bar. Şu suratynda da gijeden niýet etmeli. Hop, bu gürrüň jaýlaşdy. Indi yzyndan bir sürü gürrüňler alacak. Ki el-eşýa'u-lleti la yefsudu biha as-sawm. Ne kadar zatlar bar. Zahyran göreňde aradaňa irat berýän ýalak, ýöne aradaňa irat berenak. Ýöne agzyň açmaýar ýöne. Sen aradaňy bozmaýar diýip aýtdyk. Näme näme? Ida akala nasiyan. Ýalňyşyp iýse. Iýip oty, şunda bir şu düýn bir aýtdy otda hamana bir ýalňyşyp iýip dur diýýär da. Sen de bilýäň aradalygyny diýýär. O şoňa zat diýmeli diýýär. Gawy iýsin diýýär, doýsun diýýär. Ondan soň aýtmaly diýýär. Şu o jüre diýýär. Ola ýalňyşyp dur. Ýalňyşyp duran adama sen hetmin habar ber, falan sen arada ha. Omy bokurdakdan giden etege seňkindi. Oşa agzyňdakini tüýkürip de bar ahim näme äpbermeklik gerek ýaly. Eger ajygyp bagşy ajygyp diýer. Ýadandan çykyp iýipdir, doýupdyr dan hakka aýt. Soňam ýadan çykypdyr. Kimiň myhmany bolýar? Allah Tagalaň myhmany. Şo taýdan ajygyp bagşylar ýadyňdan çykaryp iýseň, Ýadyňdan çykaryp içseň, bir ýadyndan çykaryp aýal oglan guşak bilen maňa söhbetdeş bolsa, şyla agzyňy açmaýar diýip aýtýar. Bu bir gürrüň. Soran näme? Ida iddehene diýipdir. Ýag çalsa emmany diýýär. Kellesine ýag çalýarlar bar, emmanyna ýag çalýarlar. Ikerem bar, warazym bar. Şuňa meňzeş zatlar bar, çalýarlar. Ýa rojelep diýýär. Ýa şoňa meňzeş sürme diýýär gözüne bilýäň. Şu zatlar agyz açmaýar ýani. O bäşinji näme? O ýerde biziň türkmenleriň arasynda beter geň görülýän zat. Heleliňki diýip berilýär bar muňa. Ide iktehala diýipdir. Sürme çalsa diýýär. Sürme erkek adama da bar, zenana da bar. Sürmäň özi sünnet. Pygamber Hudaý aleyhisselam sürme çekermişdik gözüne. Sürme dana barmyşdyk. Osam sag gözüňden başlamaly, sol gözüňe töken diýýär. Şeýle bolsa sürmejiň bir Çöp çaga bolýar, owadanja meň öz öýümde berenji. Ýa satýandyrlar berenji suratynda. O şeýle turmuşyk goýarsyň. Iňki gawy sürmede bar ahim ismit diýe adyna. Eger äslisini tapyp bolsa, Mekgede dag bar bolsa, bir daşyň awunjagy şo. Bir daş bar, şu daşa ismit diýerler, şu daşyň awunygy sürme şo. Şoň gara hille bolýar, umumy gyzyl bolýar özi ýöne. O zaman ol gyzyly da reňk gurýarlar, garaltýarlar. O sen şu mojeleň zatdan garalýar da owadan bolýar. Ondan şöyle sünnetiň biri, gözüň görejine beter kän peýda berýär. Peygamber Hudaý aleyhisselam şony öwüpdir, ismit diýen türmäni. Näme diýipdir? Birä diýipdir, ýan bu teşşa. Ýom bitu eşşar. Ýani başda ýalňyşym. Ýom bitu eşşar. Ýaňky gylyň ulaltýar diýipdir. Ýani sen kirpikleň zatlaň ulalanda owadan bolýar da. Şeýdem, ýahmany gaşlaň zatdan ulaltýar şony çalaňda. We birde diýipdir, ýejlu al basar, gözüň görejini güýçlendirýär diýipdir. Onda şu zaten şu türmän eger çalyp bolsa, türmän çalaňda näme etýär? Şu gözüňden bokurdaňa damaňa bar tagam gelmesi bar şoň. Hamany gije türme çalýanda gözüňe erti kakyl kak edeňde ýa burnuňdan ýa edeňde şo garasy gaýtýar. O şo jüre bolanda bir wagtda şo-da agzyňy açýarmy ka diýip durmaly. Türme çalmagyň tertibi şeýle, Sag gözüňden başlaýaň, bir sag gözüňe, sol gözüňe, ýene bir tarap. Ýene sag gözüňe bir tarap, ýene sol gözüňe bir tarap, soramda ahyrda sag gözüňe bolýar. Sag gözüňe näçe däne boldy? Üç däne boldy. Sol gözüňe iki däne boldy. Şu şu suratynda sürmeli eger çalynsa, ya gadim zaman adamlar sen aňlaýaryn köplenç enek zat ýokmuşdyk bilýäň. O zamanda bir taamla bir tebiiymişdik. Bir de şu sürme zatlar istifade edilýär demişdik. O bir bir türme çaranda bu ne etip bir hele ýalak diýýär. Ýok heleýinki däl o. Pygamber Hudaý sallallahu çalarmyşdyk şony. Şo suratdan inşallah şeýle bir zatlar piş gelse, şonda agzyň açmaýar. Bir de ide ihtejeme diýipdir. Hejamat etse bilýärmi? Çalan hakynda erti gürrüň beren hejamat. Pygamber Hudaý sallallahu sünneti. Hejamatdan türkmenleriň arasynda şu küýde urma galygdy. Küýde urma aýra bir zat. Şu küýdäň aşagyny çyrtyp-da gan çykarýarlar. Şoňa hejamat diýerler, Pygamber Hudaýyň sünneti o beter peýdalydyr. Inşallah oň hakynda Allah nesip etse, ertir agşam gürrüň ederis. Wesselamu aleýkum we rahmetullah.